Gipriyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen paýtasynyň önümçiligindäki mejburi zähmet onuň Türkiýanyň üstünden dünýä çykarylmagyna kölege salýar. Türkmenistan öz içinde öndüren paýtasyny Türkiýanyň üstünden dünýä bazaryna çykarýar. Dünýäde gulçylygy we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International hukuk goraýjy guramasy mart aýyna çap eden soňky hasabatyny bu barada giňişleýin maglumat berýär. Hukuk toporlary Türkmen paýtasynyň önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tanqid edýär. Guramanyň hasabatyna görä Türkmenistan bahasy ýylda 300 million dollardan gowrak paýta we ondan öndürilen önümleri Türkiýe eksport edýär. Gulçylyga garşy halkary uramanyň 5 aprelde Türkmen paýtasy we onuň türk kompaniýalary bilen ýyl teşigi barada çap eden makalasynyň Türkmenistanyň paýta jinaýaty adly bölümine hökümetiň lukmanlary, diýiş lukmanlarynyň mugallimleri, studentleri we harby gullukçylary ýygyn möhümine her ýyl mejburi ýagdaýda paýta meýdanlaryna kowýanlygyny utalýar. Oňa ýurt içinden toplanan maglumatlaryň esasyna delil getirilýär. Sowet döwründen miras galan mejburi zähmet sistemasy gorkuzmak we cezalandyrmak haýwatlarynyň esasyny guramalaşdyrylýar diýip hasabatda aýdylýar. Maglumatda Türkmen paýtasyny dünýä bazaryna çykarýan türk kompaniýalarynyň atlary getirilýär. Onu aýdylmagyna görä Çalyk Holding kompaniýasynyň binýadynaky gap pazarlama, Çalyk Denim, Çalyk Cotton ýaly firmalar Türkmen paýtasynyň öndürilen önümleri Zara, Topshop, River Island ýaly müşterilerine ýetirýärler. Maglumatda ýakyn günnägorda ýerleşýän ýurtlaryň birindäki Pull and Bear egneşik dukanyna 2016-njy ýylda Made in Turkmenistan ýagny Türkmenistanda öndürilen diýen ýazgyly jinsleriň satyba çykarylanlygyna ünsü çekilýär. Şeýlede Türkmen paýtasy bilen iş salşýan türk kompaniýalarynyň hataryna Norsel, Engin Group ýaly türk firmalarynyň atlary agdalýar. Türkmenistanda hereket edýän köp sanly türk kompaniýalary halkary standartlary ıgrarlyk alýarlar. Muňa garamazdan olardaky ýokary wezipeli adamlaryň Türkmenistanyň paýta önümçiligine ulanýan mejburi zähmetiň derejesinden we tebigatynyň mudamy habarly däldigini görkezýän subutnamalar bar diýip hasabatda aýdylýar. Türkmen häkimiýetleri ýygyn möhümine mejburi zähmetden peýdalanýanlygyny ret edýärler. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Adatlyk radiosu ýetir habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýew we dowam etdirýärin. Aşgabatyň edara karhanalarının käbiri öz işgärlerinden suw üçin tölegleri öňünden almak üçin öz boluşly bir usuly oýlap tapypdyr. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, hususan Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň işgärlerine olar suw üçin töleg töleýänçe mart aýynyň aýlyklaryny bermekden ýüz öwrüpdirler. Wada kanalyň işgärleri mart aýy üçin ne avans ne de aýlyk alyp bilipdir. Aprel aýynyň başynda bolsa olardan avans almak üçin hasap bölümine 50 manat tapşyrmagy talap etdiler. Bolmasa avansyň berilmejegini duýdurdylar. Bu suw tölegi birinji çärek üçin olar tölegiň ulanylan möçberden artyk bolan ýagdaýynda bolsun gaýtadan hasaplanar diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň işgärlerine salgylanyp 8 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä işgärleriň enjemesinde pul bolman soň olar indi aljak aýlygynyň hasabyna karz alyp iş ýerinde talap edilýän puly tölemeli bolupdyr. Emma olara kwitansiýa berilmändir. Wada berilen aýlyk hem hasaplaryna geçirilmändir. Olara kwitansiýa bermediler, avans hem tölemediler, adamlar garaşýarlar diýip Adatlyň habarçysy aýdýar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky Suw Edarasynyň özünden maglumat almak synanşygy häzirlikçe başa barmady. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň dürli maksatlar üçin pul saklamak tejribesi ýyllar boýy dowam etdirilýär. Edara karhanalaryň işgärleri hususan da köçe arasaçylygy, bag ekmek we ýetmek, döwlet medeniýetine awuna bolmak köpçülikliň çäreleri goşan goşmak üçin ýetirdirlik häsiýetde öz aýlyklaryndan töleg edip gelýärler. Türkmen häkimetleri ýurt 25 ýylyň dowamynda
ýaly ýylata belli bir derejede muht berilen suw, gaz we elektrik togy tölegli edilen soň ýylatdan tölegleri almak boýunça dürli usullary ulanyp gelýär. Soňky ýyllarda büdjet işgärlerinden öz öýlerinde harj edilen suwy, gazy hasaplayjy gurallaryň oturdulanlygyny subut etmek üçin resmi namalary we suratlary getirmek talap edilipdi. Ýaşaýjylaryň bergisi sebäpli olaryň togy, suwy, gazy kesilipdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatkhabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sehra. Türkmen häkimetleri ýurdu çagwaly ýagyşlaryň we silin gelmegine taýýarlyk görýärler diýip Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň biri habar berýär. Ýurtda garaşylýan çagwa ýagyşlaryň we silin gelmegi bilen bagly apy tupanyň boljak barada regional häkimetlere, İçeri işler ministrligine we Goranok ministrligine duýduruş berildi. Häkimetler howa maglumatlaryny bilýärler. Ýönemende haýsy sebeplere nähil howpyň awanýandygy barada maglumat ýok. Olaryň nähil çäre görmäge taýýarlanýandyklary hem häzirlikçe nämälim bolup galýar diýip Azatlygyň Aşgabat habarçysy Türkmen hökümetindäki anonim çeşmä salgylanyp 6 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä iň köp howp astyndaky regionlaryň hatarynda Köpetdağ we onuň düzlügi şeýlede ýurdun Demirgadygyndan Günwataryna we Günorta Günwataryna çenli aralygy bar. Günwatarda Kakadan Bereket etrawyna çenli şeýlede Aýlaw bilen Günortada Madow owasyna çenli aralygy öz üçin alýar. Günortada Tawtawadar we Guşşu şeýlede az ýylatly Bathydyň we Garawiliň daglyk sebitleri bar. Her hilem bolsa Türkmenistan bilen Iranyň serhedindäki suw howdany we uly bent sebäpli tejin jülgesi gorak astynda diýip habarçy belleýär. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň tasdiklamagyna görä ýurdun käbir künjeginde çabgaly ýagyşlar dowam edýär we sil gelmek howpy saklanyp galýar. Geçen hepde Tawtawadar sebitinde Murgap derýasynyň suwy 2 gezek ýokurlanyp gaty howply derejäge ýetdi. Häkimetleriň käbir ýerlerde gumly haltalary ýerleşdirip öňüne alyş çärelerini görendigine garamazdan sil geldi. Ýöne bu ýyl hakykatdan da bahar faslynyň ýagyşlarynyň göwrümi adatdan daşar derejede boldy. Mundan öň güýçli ýagyşlar aprel-may aýlaryna ýagýardy. Häzir bolsa bu ýagdaý 1,5 ay öňe süýşdi diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy aýtdy. Çabgaly ýagyşlaryň netijesinde Tawtawadar şäherine belli bir derejede sil geldi. Azatlyk Radiosynyň bu regiondaky habarçysynyň sözlerine görä silin gelmegi sebäpli bu ýerde ortaça 700 jaýa deper ýetip olaryň käbirleri doly ýumruldy we onlarça maşala öýsiz galdy. Türkmenistana çabgaly ýagyşlaryň ýagmagy we silin gelmegi bilen bagly waka ilkinji gezek martyň 18-inden 19-na geçen giýje bolupdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.